Mağtumula tamamı kim diýilenne şu oşkuşy Mağtumula tamamyň pasportym ka diýenne öz pikirim. Ceyhun bilen Bahar arasy çöl üstünden öwser ýeli türkmeniň gül gonşasy gara özüň garasy gara dağdan iner ýeli türkmeniň hak sylamış bardyr onuň ýasaýasy şarpanşar çölünden nerim aýasy renmeren gül açar ýaşyl ýaýlasy garp bolmuş reyhana çölü türkmeniň al ýaşyl geyinip çykar perisi kükreýip bar kurar anlaryň eýsi bir töre aksakal yurdun eýesi küren tutar gözel ýeli türkmeniň ol merdiň ogludur mertdir pederi görewli gardaşy serhoşdur seri dağda düzze kowsa saýatlar diýir ala bilmez ýolbar sowlu türkmeniň köňüller ýürekler bir bolup başlar tarsa ýygyn erer topraklarda aşlar bir suprada taýýar kılınsa aşlar göteriler olup waly türkmeniň serhoş bolup çykar jiger dağlanmaz dağlary feýndirer ýoly baglanmaz gözüm gaýra düşmez köňül eýlenmez magtym boly sözler tili türkmeniň diýe bir Mağtumula tamamyň hormatyna bir el çarpalyň adamlar dünýä ýönüne söz uslatlarynyň söz akıllarynyň içinde gaty şeýler derece berip bolmaýan oňa belli bir näme diýen bir ramka salyp bolmaýan bir söz uslatlarynyň biri Mağtumula tamam türkmenine bir 10 maşwa bolsa şoň 8-si şu Mağtumula tamamyň sözlerini aýdyp ulalan başlaşalan hemme şoň üçin biziň aňymyzda biziň ýüregimizde Mağtumula ýanjan bir diýimlik bardyr beýikdir ýaşar inşallah.